Salam mehriban denanlar. Moda fasanlar kanalymyza hemmäňizi hoş gördük. Türkmen halky ýygy zady has mukaddes hasaplanýar. Watan, ene ata, Gurhan, çörek, maşgala, öwliýa, namazlyk. Mukaddes haslar hiç wagt harlanylmaýar. Gözüň göreji algorak saklanýar. Aslında halkymyzda türkmençilik diýip atlanylýan medeniýet, dürli mukaddeslikleri, has çoňur düşünje öwrükdir. Däpleri hem anançlary mazmun taýdan giňeldipdir. Bu çörek babatda da şeýle. Çörek mukaddesligi tamdyr, kendirik, saçak mukaddesliklerini döremi öne getirip we olar bir bitew düşünje öwrülipdir. Türkmen medeniýetinde dutara mukaddeslik hökmüne garamak hem onuň tamdyr bilen baglygyndan bolup biler. Sebäbi dutarçy usolar, dutar ýasanlaryna onuň kädisini tamdyra tutup göwnejay bişirýärler. Dutary tamdyrda diýilmek hem şonuň bilen bagly bolmagy mümkin. Dilimize mukaddes saýlan Allah, nan, enata, ejeselleriniň iki tarapdan ukanynda da many we şekil babatda üýtgemeýänini haýran galýan. Mukaddes kitaplarda aýdylşýaly. Allah Taalanyň adam üçin ýere iniren ilkinji bereketi bodoý bolupdyr we bodoýdan bişirilen çörek ümitleriň naýbaşy hasaplanýar. Onna adam bedeniňe zerur bolan ýokymly maddalaryň bardygyny alymy tasdiklaýar. Hiç bir tağın çöreğin yerini tutup bilmeýär. Günnagar halklarynyň köpüsini özbeklerde de, täjiklerde de, owgan halkyna da çörek sözünden nan sözi has işçe ulanylýar. Martumul Pragynyň döredijiliğine de nan sözi köp duşýar. Halk arasynda ýerde ýatan çörek gallarlyp, 3 gedek maňlaýyna degirilýär we aýak basylmaýan bilendirek ýerde goýulýar. Çöregiň 3 gedek maňlaýa degirilmän aňyrsynda öz bolşly ırym bilen ýatyr. Birinji gedek çöregi Allah Taala maňlaýymyzdan taşlaşdyrmasyn diýip, ikinji gedek onu gaçyran adamyň, üçünji gedek onuň ýatanyny görüp hem gallyrmadyk adamyň beýik biri bardan günäsi. İçmeginde maňlaýyna degirilýär. Galy berside çöregi eliň tersi bilen oklap goýbermek ýa-da syňragyň bilen tutmak türkmençilikde oňlanylmaýar. Uzak ýola gidýän ýolagçylaryň ýanyna ýollaşyp bolar ýaly çörek salynýar. Onuň bilen bagly ýordumlar türkmen halkynyň döredijiliğine has hem erteklerde köp duşýar. Mysal üçin, garybyň çerkede gidiş diýen ertekdäki bal bolanyna ýersiň diýip, garýyň ejesiniň onuň horjunyň gözüne salan bir bölek çöregi bilen bagly söz häzirem dilimizde ýörgünligini ýitirenok. Türkmen mukaddeslik hakynda bir gün duza nuňan salan, du diýen ýeriňi agyrtma, hanyň han deser han diýen nakly hem bardyr. Çörek bolýança oňa görnäçe adamyň zahmeti siňýär. Şonuň üçin mukaddes çöregiň sarpasyny saklamak her birimiziň borjudur. Enem bilen atamyň mehriban öýü, çağlamyň iň ajaýyp şaýady.
açyk gök renkli tamyň gapysyny açanyndan içeýiniň burnuňa urýan ýakymly hem tanyş isi, öýüň süňüne ornan tämiz howasy şimdilerem ýadymda. Hyýalymda ýa düşümde bu gapyny telim ýola kakyp, söýgü howry egzilmejek ýere ençemek edip aýwany ziýarata gelenler. Her gedegem nurany dünýäniň hükümdarlygy, mülakatlygy bilen bir ýerde jemlenip gelerine mehetdel edip goýlan gazanjak nahary demini alan çaý bilen saça alýarda. Geç kuzyn Roma kadiýe. Şol bir mahal hyýaly hiç zat ütgemändir. Ne olar, ne de çağalykda bakt hasaplan närselerim. Ay howa, wagt bizim çağalamyň deňinden bir eýýam geçip gidipdir. Şol ýyllaryň içinde özümiziň taýlyja gara göz çağa ýüzüm düşdi. Indi özüm olara ýygy-ýygydan "Ýörüň hani eneňizde ataňyzy görmäne gidelim" diýmegi emni edipdirin. Goý olaram bagtyýar günleriniň duşundan beýnetip geçmesinler. Gyrlar. Bu kurgun berjek videom şulardan barat. Videolamy halaýansyňyz diýip umyt edýän. Ýene de şular ýaly videolardan habardar bolmak isteýäňiz, ýagny görmek isteýäňiz, Moda Fasonlar kanalyny bilen galyň. Hemmäňize sag bolun.